Bulonçok, süýjü suwly däri derýa, iň tagamly lakka balyk. Aňarsyna göz ýetmeýän jeňellik we petde tokoýluk, akla sığmajak tebigatyň gözelligi, adamçylygyň düýbi diýilýän myhmansyýerlik we beýleki täsirlikleri Türkmenistanyň neresindedigini bilesiňiz gelýän bolsa, biz bu videoda ýurdumyzyň ajaýyp künjegi Amuderyada. Dostlar, biz Amuderyada. Amuderya Türkmenistandaky iň uly derýa. Dünýädäki iň bulonçok suwly we iň tiz akýan derýalaryň birisi. Amuderya Türkmenistanyň Lewap welaýatyny boýlap akyp geçýän ýurdumyzyň iň bol suwly derýalarynyň birisi. Köp garaşdyk, köp arzu etdik. Ahir bugün Amuderya geldik. Lewap welaýatyna Amuderya gitmek üçin sakarly oglanlaryň tertip düzgünleri bilen tanış bolduk. Lewaply oglanlar Amuderya seýahatymyzyň programmasyny düzüp garşaldylar. Yerli dätlere görä Amuderya gelmezden öň ilki bilen çopanyň goşuna gelip bir toklyny saýlap alyp, kestirip ýanyň bilen alyp barylýan eken. Derýanyň garasyndaky jeňelligiň içinde bolsa, şeýle goşlar juda köp. Kasaplar öz işini ýerine ýetirýänçe täze doglan owlujuklar we guzlar bilen surata düşdük. Biz Amuderyada bulam daýhançylyk diýilýär. Derýanyň garasyna gelsem, şu taýda däp bar. Hökman magazinden arkaňda ýaly et saýrap alýan. Onuň derýanyň garasyna diýinjaldy. Bu owlujuklar öz boluşly, bereketli Lewap topraklarynyň ýatdan çykmajak gözelligi bolup durýar. Bizim kanalymyzdan maslahat, egerde daňky duran çopan itleri görseňiz, olaryň ýanyna suraty düşmek üçin ýakynlaşmaň. Ýoksam şeýle ýagdaý bolup biler. Derýanyň garasyna bir gije wagt geçirmek üçin Amuderyanyň jeňelliklerinden ýolumyz dowam edýär. Ýörüýte awtowolo we ýörüýte technikalar bolmasa, derýanyň garasyndaky jeňelliklerde hereket etmek mümkin däl. Bir näçe minut ýol ýöräp, ýolumyz Amuderyanyň garasyna geldi. Amuderya, däli derýa, jeýhun derýa, süýjü suwly, bol suwly, bereketli derýa. Sakar ýylynyň myhmansyýerligi biziň seýahatymyzy has hem gyzykly etdi. Derýanyň garasyny tertip düzgün edip, nahar bişirilip, çay demlenip, ot ýakyldy. Dostlar, biz Amuderyanyň garasyna ýanymyzda Amuderyanyň iň şu suwuny içip, şu suwda yüzüp, şu suwda balyk tutup, şu suwda ýene bir giden lezzetleri çeken, şu suwuň iň bet oglanlarynyň birisi begli ýanymyzda. Derýanyň garasyna gelip dynjalmaga, gurnamakda iň betleriň birisi begli. Şu balygyň iýje gurçugundan başlap, balygy bişirip, tutup, iýip bolup, ýzynyň ähli zady gapdandaky zatlary, ýani daşyndaky atmosfera hemme şertlerini begli gurnaýar. Häzir videoda begliň guramaçylygyny görersiňiz. Amuderyany yüzüp geçmesen seýahat ýerine düşmez diýilýär. Biz derýanyň garşy kenaryna geçmek kararyna geldik. Dostlar, biz Amuderyada şu wagt täjrübe bilen Amuderyany şu lotkada aýlanyp çykýas. Nyha Amuderyanyň aňarsyna, bärsine göz ýetmeýän bulonçok suwuny, süýjü suwly suwuny şaýlan grup kanalymyzda siz bilen bir aýlanýas. Biz şu wagt Amuderyada ýüzüp barýar. Almeni bilen bugün Amuderyada Amuderyanyň orta arasyny bile gezip geçer. Ana dostlar, köp arzu etdik bugün Amuderyada. Görün, lezzet alın. Türkmenistanyň iň bit derýasy Amuderya dostlar. Ana ýüzüp barýar lotkada. Derýanyň içinden gaýyk bilen yüzüp görmek ýatdan çykmajak duýgy. Süýşüp barýan yer ýaly. Bu derýanyň ortasyna gelende her türlü pikirler kelläňe gelýär. Sebäbi Amuderyada 200 kilogramdan geçýän lakka balyklaryna gabat gelmek bolýar. Emma bu gözelligiň ýanynda ähli gorky bir ýany, diňe tebigatdan lezzet almak galýar. Dostlar, biz motorun lotkada Amuderyanyň orta arasyndan ýüzüp barýar. Amuderya Türkmenistanyň iň uly, iň bol suwly derýasy dostlar. Şu wagt Amuderyanyň o ýüzünden bu ýüzüne geçip barýar. Lezzet alın, ýurdumyzyň iň gowy, iň bet derýasy Amuderyany motorun lotkada ýüzüp geçip barýar. Amuderyanyň Özbekistan tarapdaky kenaryna ýakynlap barýar şu wagt. Aýykçylar bilen dostlaşdyk.
Dostlarına Am deryada in bet qayıkçı, in bet balıkçı Täç Murad ağa ile tanıştık. Täç Murad ağa gomy ýagdaýlar? Täç Murad ağa lotkan tizligi näçede gitdi? 40-45 kilometr tizlik dostlar, Gatygowy Am derýanyň suwundan şu tizlikde aýlanyp geçmek. Täç Murad ağa sizin kanalymyzyň agdalaryny bir salam aýdyn. Olarym sizin gelip lotkaňyzda aýlanmak isleýärler Am deryada. Bola dostlar, videonun aşağına Täç Murad ağaň telefon nomeryny ýazar. Siz ol bilen habarlaşyp bilersiňiz. Am deryanyň ýene-de mukaddes däpleriniň biri bu deryada balyk tutup öz paýyny ini deryadan alyp galmak. Şu Şu Am derýanyň kenarynda dostlaryna Am deryanyň iň dar ýerlerinden birisi. Ştaýdan görünýär. Saat 5-6 ortalyk balyk tutmak üçin garwaksyňdyk. Görýäs, han nesibämizde näme çykýar? Deryanyň garasyna balyk tutmany ýa-da dynjalmany gelen adamlaryň bir düşünjesi bar. Olam derya bizim nesibämizi berýär. Han dostlar göreli bu nesibämizde näme bar? Am deryanyň kenarynda balyk tutmagyň özü ullakan bir lezzet. Şeýle akyp duran ullakan giň suwun garasynda oturup pikirini jemlemek we balyklaryň garwagyň ujunaky gurçugyny nähil iýär, nähil çeker, oňa seredip ün sermek we ähli iş bilen bagly we şahsy durmuşyň bilen bagly kelagyrlary ýakdan çykaryp balyk tutmagyň özü ullakan lezzet. Onu dostlar görýäs, bugün nesibämizde Am derýa bize nähili balyk berýär. Derýanyň garasynda balyk tutmak üçin garwagy şeýle goýmaly we gidip iýip içip dynjalmaly. Eger nesibäňde balyk bar bolsa, öz garwaňa düşýär, gelip çekip alaýmaly. Eger nesibede ýok bolsa, onu bugün bizim günümizde. Dostlar, Am deryadan balyk tuttuk. Emma men köpden bäri balyk tutup görmän soň balygy elim degirip, tiskinip, dürli duýgulary başdan geçirdim. Bu bolsa dostlarymyza ören gyzykly, wagt geçirilýän gyzykly fursat boldy. Dostlar, Am deryada men 2 sanlyk balyk tutdum. Av garny boldy, garwagymyza bugün Allaha nesip edip bereketli Am deryadan 2 sany men bilen lakka düşdi. Onda näme? Her kimin iştäsi açyk bolsun. Bugün bayramçylykda lakka balyk. Dostlar, Am deryada balyk tutulany bu öz boluşy bir bayramçylyk bolýan eken. Myhmansyýar sakarly dostlarymyz balyklary destine ören tagamly edip bişirdi. Dostlar, Am deryada lakka balyk bişirip bilen Begli Power. Rosta bu balyk ilk görüň soň özüňiz aýdyň. İlk göräýdi. Berliniň balyky gördüňmi senem diýen. Dostlar, Berliniň üçin lakka balygyny Am deryanyň kenarynda ilk görüňiz diýse, ýazgyň kommentariýada belki indiki dostluklarda sizin bilen bile bolarsyňyz. Alanda. İştem açyk bolsun. Am derya Tomus aýlaryna gelseňiz, Hökman deryanyň suwuna ýüzüp görmek ýakdan çykarmaň. Sebäbi bu ören süýjü suw we lezzetli suw. Nesip etdiginden 3 gezek suwa düşdik. Am deryada suwa düşýär. Kim? Am deryanyň balyklary bugün biz bilen kim 2022-nji ýylda ýuny aýynda güne zegarat edip Am derya suwa düşmek isleýän bolsa onu bizim kanalymyza gaz. Am deryanyň ýene bir täsirligi dostlar, bu Am deryanyň palçygy. Bu palçykdan juda köp zatlar ýasalýar we bu arasy toýun palçygy bedeniňe çalsaň deri keselleriň aglabasyny ýok etýär. Gezilenjimiziň esasy gurumçylarynyň birisi bolsa, Am deryanyň howasyndan lezzet alyp bu kenaryň täsirligine täsirlik goşýan täşlagy. Dostlar, täşlagy bugün Am deryada ähli balyklary tutan balykçymyz. Täşlagy Am deryanyň garasynda näde ýaşamaly, näde dynjalmaly, näde balyk tutmaly, gaty güýçli ussat. Bugün täşlagy biz bilen. Dostlar, biz Am deryanyň garasynda bu gece biz Am deryanyň kenarynda ýatýas. Haýam saat 6-7 boldy. Gün watyp başlady. Şeýle owadan Am deryanyň kenarynda bir gece ýatýas. Daň atyşyny Am derya bilen bile we dostlarymyz bilen bile garşy alýas.
Täşlaga bilen giýje balyk tutup, Amy derýanyň kenarynda egzotiki başdan geçirmeleri bile geçirdik. Gijeleri bu yerler nähili gorkunç görünýändigine garamazdan täşlaga bilen juda gyzykly fursat tuttuk. Bu Amy derýanyň gije saat 1-de görnüşi. Derýanyň gijeki gözelliginiň suratlaryny diňe bizim kanalymyzda görüp bilersiňiz. Gije derýanyň garasynda hemmeleri uklap galandan soň bir täsin güç özüni çekýän ýaly derýanyň akyp durşuny daň atýança elim kameraly garşy aldym. Jeňillikden çykyp bilmek üçin avtologyň aynalaryny temizledik. Dostlar, biz Amy derýanyň garasyna, Amy derýa ýetmek üçin giden jeňillikden, giden çöllükden geçmeli. Şu wagt Amy derýa gapdaljygymyzda Amy derýada gowy dinji almak üçin, gowy komfort üçin bize näme gerek? Maşinamyzyň aynalary arasa bolmaly we maşinlar şeýle tokoýlygy, jeňillige gelip bilmeli. Maşina arasalaýas. Yurdumyzyň şeýle owadan tokoýlyklary, jeňillikleri, derýasy has owadan görünür ýaly manual elmedama bezilen. Amy derýa bolan syýahatymyz şeýlerek tamamlandy. Amy derýa bolan syýahatymyz na şeýle geçdi. Bereketli Amy derýa bugün özüniň lakka balıklarından berdi. Ana balıklar diri, dostlar ana. Dostlar umuman Amy derýa syýahat edin. Başga näle gyzykly? Sana düştü ne bolýar bular ha? Ölüp algam diýerler ha. Dostlar bizim kanalymyzda galyn. Umuman na balıklar Derýanyň garasyndan başdan geçirmeler ýadyňa düşse, destine tolgunup gitýär. Beline çalakla tuttum. Ay. Alt sanlı. Ne şekilde var balıklar? Şu bırklardan uğraktır ya şu bak. Bırklardan uğrak? İkisem şu bırklardan geçendir. Bir erkek bir ruh kaçta. Nerede bileyim onu? Bilem yok aydaydım da. Nerede balık pişirsen sucuğu pişireyim mi? Esasa bunun düne ak yağdı suyucu oluyor diyorlar ya onu akşam gördüm diyen çift yağdı ne suyucu ol şunu. Ha? Ava katı oldur. Aslacık koyu pişiren şunu anam zaten yeniden. Birbirine yapışanam yok. Amy derýa balyk tutmak üçin, dinji almak üçin, tebigatyň gözelliginden lezzet almak üçin ören owadan ajaýyp yer. Ähliňizde yurdumyzyň şeýle owadan ýerlerini görüp dinji almak, balyk tutmak, Amy derýanyň balygyndan ilk görmek, Amy derýanyň suwlarynda ýüzüp görmek we gelip yurdumyzyň iň owadan ýerleriniň biri Amy derýanyny görmegi arzu etýär. Yurdumyzyň beýleki owadan ýerlerini görmek üçin biziň kanalymyzda galyn. Dostlar, elmedama syýahat edin. Syýahat etmek siziň dünýä garaşyňyzdy giňeldýär we yurdumyzyň şeýle owadan ajaýyp ýerlerini görüň, öwreniň we tanaň.